Assalamu alaykum edilileşler. Bu gedeki videomuz Ebu Zeyd Mervezi radiyallahu anh barada bolar. Ebu Zeyd Mervezi radiyallahu anh fıkıh ilminde Şafii mezhebinin iň meşhur alimlerinden biridir. Onun dola adı Muhammed bin Ahmed bin Abdullah bin Muhammed el-Mervezi el-Faşani'dir. Künyesi yani lakamy Ebu Zeyd'dir. Ebu Zeyd Mervezi radiyallahu anh Hicri 301. miladi 913. ýylda Merwin Faşan owasyna dogulýar. Ebu Zeyd Mervezi radiyallahu anh haram we şübheli zatlar meselesinde ören ätiýaşlygy, olardan ören daş durýandygy, ýagny takwalykdan has ýokary mertebe bolan wera sypaty bilen bellidir. Ol dünýä malyna hiç meýil etmezdi. Ýaşlygy garyplykda geçipdi. Kış günlerinde giymäge ýyly egin başy ýokdy. Ebu Zeyd Mervezi radiyallahu anh hazretleri ýaşaýşynyň kyndygyna garamazdan ilim öwrenmek üçin Iraga, Şama we Mekke'ge gidýär. Muhammed bin Abdullah es-Sady, Ebu Ishaq el-Mervezi, Omar bin Allek el-Mervezi, Ebul Abbas et-Degavli, Muhammed el-Munkediri we başga da ençeme beýik alimler bilen görüşüp, olar bilen söhbet edýär. Ol Mekke-i Mükerremede Muhammed bin Yusuf el-Ferebri'den Sahih-i Buhari'ni dinleýär. Ebu Zeyd Mervezi radiyallahu anh ömrünün dowamyna Haysem bin Ahmed es-Sabbah, Abdülwahid bin Meşmas, Abdülvehhab el-Meydani, Ebu Abdullah el-Hakim, Ebu Abdurrahman es-Sülemi, Ebu Bekir el-Berkami, Muhammed bin Ahmed el-Muhamili, Ebul Hasan Dare Kutni, Ebu Muhammed Abdullah bin İbrahim we başga da ençeme alimlara ders berip, olary kamil ilim eýesi edip ýetişdirýär. Ebu Zeyd Mervezi radiyallahu anh akyl paýhasy çoňur, ýatkeşligi ören ýeti, zekini güýçli, parasatly alimdy. Ol Şafii mezhebini iň inşa aýratynlyklary bilen bilýärdi. Zamanasynyň parlak ýyldyzy bolan beýik alymyň umman ýaly ilminden nejeme talip peýdalanypdy. Ebu Zeyd Mervezi radiyallahu anh dininiň emirlerini berja etmekdäki çäksiz ihlasy, şeriaty inçeden ýydarlaýşy, ilminiň çoňurlugy, kamil edebi, belend ahlagy döwrüniň alimlarynyň ählisi tarapyndan ikrar edilipdi. Bu barada Ebu Bekir el-Bezzaz şeýle diýär. Bir gedek Ebu Zeyd Mervezi radiyallahu anh bilen Nişapurdan Mekke-i Mükerreme'ge gitmek nesip etdi. Men ýol boýy onuň her bir hereketini synlap gezdim. Edebe ters bolan hiç hili hal ahwalyny görmedim. Barjak yerimize barýançak men perişdeleriň onuň haýsydyr bir hatasyny görüp dipterlerine belli edendirler öýdemek. Ebu Zeyd Mervezi radiyallahu anh hazretleri Mekke-i Mükerreme'de Käbäniň ýakynynda bir ýerde 7 ýyllap ýaşady. Ol köplenç makamy İbrahim'iň töweregine gelirdi. Özüne berilýän sowallara jogap berip, isleýänlere ilim öwredirdi. Hiç kimiň aýbyny, şahsy meselesini sorap ýedemezdi, bilmege mislemezdi. Ebu Zeyd Mervezi radiyallahu anh hazretleri başyndan geçiren bir wakasyny şeýle gurrun berýär. Mekke'de 7 ýyl boldum. Sonra dogduk diýarym Merwe dolanmagy ýüregime düýdüm. Emma aralyk uzakdy. Ýol muşakkatlydy. Ýaşymam bir çene barpdy. Bu ýagdaýda nädip watanyma aşarham diýip alady edip oturham, irkilipdirin. Düşümde Hazreti Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi gördüm. Ol Mescid-i Haramyň ortasynda oturdy. Yanında bir ýaş ýigit bardy. Men ýagdaýymy Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme aýdanymda, ol ýanyndaky ýigide ýüzlenip, "Ey Cebrail, watanyna barýança oňa ýollaş bol" diýdi. Men şonda şol ýigidin Hazreti Cebrail aleyhisselamdygyny bilip kaldym. Men hiç hili kynçylyk çekmän,
Ýoluň guzawyny görmän bir demde merwe açdym. Ebu Zeyd Merwezi radiyallahu anh hazretleriniň nesihatlaryndan. Kyn amallary berjay etmäge ýaýdanyp, hiç zat etmän gezip ýörenden iň bolmanyny diniň ýeňiljek amallaryny berjay ediň. Bu boş gezmekden gowudur. Allah Taala müminlere ahiretde berjek nygmatyna meňzeş iki zady olary bu dünýädeki ihsan edipdir. Birincisi meçhitlerde oturmak, cennette oturmak nygmatyna meňzeýär. İkincisi bu dünýäde mümin doganyň ýüzüne muhabbet bilen seretmek, cennette hakyň didaryny görmek nygmatyna meňzeýär. Ebu Zeyd Merwezi radiyallahu anh hazretleri Hicri 371-nji, miladi 981-nji ýylda Recep aýynyň 13-nji güni Merwde ebedi aleme göçeýledi. Allah Taala hemmemize onuň bilen bile cennette goňşy bolmagy nisip etsin.